Qazaqstanyň Hazar deňiziniň kenaryndaky Atarau regionuny suw alyp weýrançylyk döredi. Bu ýerde 3 günde tutuş ýylyň ýagyş normasy ýagdy. 10-njy maýda başlanan ýagyş zerarly ýüzlerçe jaýyň ýumrulmagyndan soň bu ýerde häzir arasaçylyk çäreleri geçirilýär. 500 çemet adam göçürildi. Olaryň en çemeti palçykdan gurulan jaýlarda ýaşaýarlar. Pakistanyň Demirgazak günbatarynda ýerleşýän Sitral owasynda islamdan öňkü kalaş medeniýetini saklayan adamlar öz ýyllyk bayramçylygyny başladylar. Tiri özüniň mundan 2000 çemesi ýyl ozal regionundan geçen Beyk Aleksandryň goşunynyň newerelerinden digini aýdýar. Barmasa kyn bu daglyk ýerde ýaşaýan kalaş tireti 5000 çemesi adamdan ibarat. Soňky ýyllarda olaryň seýrek medeniýeti Taliban söwüşçileriniň we islamçy dinçileriň howp astyna düşdi. Belgradda Ortaýa Daşary işler ministri Sergey Lavrov Serbiýaly kärdeşi Ivica Dačić bilen gepleşik geçirdi. Dačić Serbiýanyň Ýewropa bileşigine goşulmak tagallalarynyň Ortaýa bilen gatnaşyklaryna täsir getirmejegini aýtdy. Prawaslaw hristiýan dinli bu iki ýurt öňden bäri ýaranlar. Lavrov bu saparynyň dowamında Serbiýanyň prezidenti we premier ministri bilen hem duşuşar. Gürjistanda azyk we hojalyk önümleriniň bahasy geçen ýyldan bäri 8,7% ýokurlandy. Bu barada ýurdun milli statistika gullugy habar berdi. Söwdegärler söwda derejesiniň petelmeginden uly aladalanma bildirýärler we milli pulun hümmetlenmegi sebäpli girdijileriniň uzypsyzdygyny aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.